Türkmenistanda uzak ara kesmeden soň ýurdun daşynda galan raýatlary getirmek üçin nowatdaky uçaryň guramalaşdyrylmagyna garaşylýar. Ygtybarly çeşmeler ýakyn günlerde türkmen raýatlarynyň Gazakstandan getiriljakdygyny habar berýär. Adatlyň Türkmenistandaky habarly çeşmesine göre indiki uçara 15-nji ýa-da 16-njy ýanwarda garaşylýar. Türkmen howa ýollary türkmen raýatlaryny Gazakstandan uçar bilen getirer çeşme bu uçaryň guramalaşdyrylmagynyň Gazakstanda soňky günlerde bolan protest wakalary bilen baglanşykdygyny belliýär. Munyň ýurduna dolanmak mümkinçiligine garaşan türkmen raýatlaryny Türkmenistana alyp barmak üçin soňky 1,5 aýyň içinde ilkinji uçar bolmagyna garaşylýar. Adatlyň çeşmeleri ýolagçy uçarynyň Türkmenistana soňky edek 30-njy noýabrda baranlygyny we onuň Moskwadan raýatlary getirenligini aýdýar. Türkmen häkimetleri raýatlaryny daşary ýurtlardan alyp gaýtmak üçin ýörüýte uçuşlary 2020-nji ýylyň awgust aýynda gurap başlady. Uçara minmek üçin türkmen raýatlary ilki bilen bolýan ýurtlaryndaky türkmen ilçihanalaryna sanawy ýazylmalydyr. Adatlyk radiosu Gazakstandan planlaşdyrylýan uçar bilen Türkmenistana barjak ýolagçylaryň sanawynyň düzülüşini we tertibini resmi taýdan anyklap bilmedi. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy we ýurdun Nur-Sultandaky ilçihanasy bu mesele barada resmi düşündürüş bermeýär. Türkmenistan 1,5 ýylyň içinde Orsetden, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden we beýleki ençime ýurtdan raýatlaryny alyp gaýtmak üçin onlarça ýolagçy uçaryny guramalaşdyrdy. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä daşary ýurtlarda galan raýatlaryň arasynda şeýle uçarlara mätäçligi ýygy derlertýär. Munyň bilen birlikde şeýle uçarlar arkaly Türkmenistana barmak mümkinçiligi gaty çäkli bolmagyna galýar. Käbirler sanawlara ýazylmak we Türkmenistana barýan uçara minmek mümkinçiligine ençime aýlap garaşmaly bolýar. Çolburakdyň özünde de çeşmeleriň ençemesi raýatlaryň esli para tölemek arkaly Türkmenistana barýan uçarlara minip bilýänligini öňe sürýärler. Bu mesele boýunça türkmen resmiýetlerinden düşündürüş almak mümkin däl. Türkmenistandaky çeşmeleriň aýtmagyna görä, daşary ýurtlardan gaýdyp gelýänleriň arasynda garrylar we saglyk problemasy bar bolan adamlar köp bolýar. Daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň sany belli däl. Türkmenistan migrasiýa statistikasyny çap etmeýär. Bu aralykda dekabryň aýagynda Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndaky çeşmeleriň adatlyga habar bermegine görä häkimetler raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna täze çäklendirmeleri gerizmek we ýuratyň ýurtdan çykmagynyň öňüni almak üçin täze çäreler görýär. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklaryň fonunda köp sanly türkmen raýaty iş gözlemek üçin daşary ýurtlara gidipdi. 2019-njy ýylyň maý aýynda Adatlyň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniňdaky bilimli çeşmeleri soňky 10 ýylda 1,2 million adamyň Türkmenistandan gidenligini habar berdi. Türkmenistanda ýygyderli uçar gatnawy koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýatyryldy. 2020-nji ýylyň mart aýyndan başlap uçuşlar 6 aýlap doly toktadylan soň ýurdun müňlerçe raýaty şol sanda studentler we daşary ýurt hastaxanalarynda bejergi alan ýataglar öz watanyna gaýdyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümeti bir çäklendiriji çäreleri görýän hem bolsa ýurtda COVID-19 keseliniň düýpden ýokdugyny resmi derejede aýtmagyny dowam etdirýär. Bu aralykda iş ýüzünde hut koronavirus keseliniň ýaýramagy Türkmenistandan başga ýurtlara gidýän uçarlaryň soňky wagtda ýatyrylmagyna sebäp bolýar. Saglygy saklaýyş edarasyndaky çeşmäniň 10-njy ýanwarda anonimlik şertinde adatlyga aýtmagyna görä 10-njy ýanwarda Türkmenistandan Moskwa planlaşdyrylan S7 aviakompaniýasynyň uçary koronavirusyň ýaýramagy zerarly getirilipdir.